Soňra türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň awtolog kerweni Yelisey köşküne geldi. Köşkün merkezi girelgesiniň öňünde türkmen halkynyň milli liderini Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron mehirli garşylady. Bilelikde resmi surata düşmek davrasından soňra türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyz bilen Fransiýa Respublikasynyň prezidenti Emmanuel Macronyň arasynda gepleşikler geçirildi. Fransiýa Respublikasynyň prezidenti bilet mertebeli mehmany mehirli mübareklep Fransiýa gelmäge çakyly kabul eden üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde iki çäk duşukda döwletara gatnaşyklarynyň ilertilýän meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdi. Gahryman Arkadagymyz bildirilen mehmançylyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, dostluk we öýdara düşünmek görelgeleri esasynda ýola goýulýan döwletara dialogyň soňky ýyllarda netijelik häsiýetini bellädi. Halkara gün tertibiniň mühim meseleleri barada pikir alşmagyň başynda türkmen halkynyň milli lideri ýurdumyzyň halkara işine özüniň bitaraplyk hukuk ýagdaýyna esasan ýanyny bellädi. Dostluk ýagdaýynda geçen duşuň başynda söhbetler Türkmenistanyň hemde Fransiýanyň öýdara gyzyklanma bildirilýän dürli ugurlarda mundan meýlekde ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny tasdikladiler.